Türkmenistanyň häkimetleri koronavirus bilen kesellenenleri gözläp tapmak boýunça çärelerini dowam etdirýärler. Ýollarda, şäherlere girilýän yerlerde, wagzallarda we jemgyýetçilik yerlerinde adamlaryň gyzgyny köpçülikligiň barlanýar. Indi mekdeplerde hem çağalar baglarynda COVID-19 keseliniň testleri geçirilýär. Bu barlyklaryň netijeleri köpçülige ma'lum edilmeýär. Üstesine ýurdun ýyratyndan barlyklaryň çykdyjylary üçin maddi goşan talap edilýär. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärlerinden sensor gyzgyn ölçüjlerini tatyn almak talap edilýär. Şeýle gurallaryň her bir polisiýa işgärinde hökman bolmagy talap edilýär. Libabyň ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärlerinden sensor gyzgyn ölçüjleri öz hasabyna tatyn almak talap edildi. Her bir guralyň bahasy 300 manada durýar. Indi bu gural her bir polisiýa işgärinde bolmaly diýip Libap vilayetindäki habarçymyz 14 aprelde habar berdi. Ýyratyň gyzgynyny ölçemek boýunça çäreler ýollarda hem jemgyýetçilik yerlerinde bir ay goly wagt bäri amalaşdyrylýar. Habarçymyzyň sözlerine görä 16 aprelde vilayetleriň arasyndaky hereket çäklendirmeleriniň biraz gowşadylmagyna garaşylýar. Häzirki wagtda ýurdun içinde hereket etmek üçin ýörite ruhsatnama almak talaby ýylat köpçüligi üçin uly kynçylyklar döredýär. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 keseliniň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça çäreler üçin ähli serişdeler bilen üpçünçüligiň doly berjay edilýänligini ma'lum edipdi. Muňa garamazdan muallimlerden derman serişdeleri üçin pul tapşyrmak talap edilýär. Mektep okuwçylary bolsa dezinfeksiýa serişdelerini mektebe öz ýanlary bilen alyp barmaly bolýarlar we mekteplerde tütediljek üzärlik üçin pul tapşyrýarlar. Şol bir wagtda ýurdun mekteplerinde çağlarda COVID-19 keselini anyklamak boýunça test geçirilýär. Habarçylarymyz Aşgabatyň mekteplerinde şeýle testleriň 10 aprelde geçirilip başlananlygyny Libapda bolsa diýinç güne bolmagyna garamazdan 10 aprelde geçirilenligini habar berdiler. Ýarym resmi Orient websaýty 13 aprelde Türkmenistanda ähli ýylatyň saglygyny barlamak boýunça işleriň başlananlygyny we munyň üçin orta mekteplerden başlananlygyny habar berdi. Maglumaty görä mekteplerde ýörite otoglar döredilip, ol ýerde jamlar oturdylypdyr. Şeýle-de mekteplerdäki şertleri barlamak boýunça çäreleriň 25 maýa çenli dowam etjekdigi aýdyldy. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti COVID-19 degişli maglumatlary bermekden saklanýar. Dünýädäki ýagdaýlar barada hem habar bermeýär. Şu aralykda dünýäde koronavirus bilen kesellenenleriň sany 2 millionyna golay boldy. Ýoğulanlaryň sany 114 miňden aşdy. Türkmenistanda dünýäniň uly habar beriş serişdeleriniň websaýtlary ýeşilde Birleşen Ştatlaryň kesellere gözegçilik boýunça merkeziniň hem döwlet departamentiniň websaýtlary petiklendi. 14 aprelde Birleşen Ştatlaryň Türkmenistandaky elçihanatynyň websaýty hem böwetlendi. Websaýtlarynyň petiklenmegi Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Birleşen Ştatlaryň Türkmenistandaky elçihanatynyň Türkmenistana berilen Amerikan kömegi barada sanlary çap etmeginiň ýa-da gabat geldi.